yum. Yok sen yum. Men peýdalys edýän, men peýdalys edýän, men peýdalys edýän. Men Ceyran, Canlar polise hoş geldiňiz. Böyle aytaydım. Tapawutlanan diploma eýe bolan polisiýada ilkinji towşan hünärmenimiz Judy Hobbs. Vay, şundan 90 iş yaptılar bay. Dağısta. Vakti kuluçuklama dönüyle. Bir werde pikir, pepi werde şükür. Siz maňa näme bolanyny bilesiňiz gelenokmy? Yok. Başlan Cenap Gäwmeşew. Men sizin köp wagtyňyzy atdyrman başlan. Täze tatla Mahmut öz miwelerini başlady. Cenap Şerif birincinden mırlar. O zatlar sen düşünde. Şu zagatın halak etti de kaka. İkan kızmağından. Ayrıca erkek bolumu alakalın etmey de. Sana kapak. Näme sen alıp bilersin yanındaki? Kim bolsun? Maskara bazmy? Eýningdäki näme? Meni bağışla. Men kiçikak edenlerime şeýle bir utanýan. Gidiyorum. Bitmeyde. Bitit. Ne durmada bolağla. Arzum hayalim bolsa. Polisi işgär bolmapdyr. Onna menninle bizim hizmet etmekten yüze vurmaya hukumumuz var. Öter şehirden. Ha. Eşitten soň habarlaşar. Ýa-da täzelikler göräýin. Garat habarsyz galmaksyňyz. Şeýle hem Leodor Şerif bolup geçenlerden habary ýokdugyny aýdyp diňe raýatlaryň bähbüýçi kerekeli noktaýa. Berde bize de 270 tam doğuncuklarına da galy versek hemmelere. Bir nähil peýdan bolar. Bar ýok bir minut. Hoplamen. Bolmasa tilklere karşı tepilýän zat ýanynda götürmezdiňa. Bu adatdan daşary ýagdaý. Hayal etmeli, meni habarly etmeli. Men zaradım çöküp gelýär. Sana kapak joyadaky gemirji. Vay, gowdagyny. Men Gollywood'a gidin o. Men Gollywood'a uğradım. Ýok. Ne bar bolup bilsiň baş diýin. Angu hotayda hodan arasynda TV. Ha, könde. Dava şey dikkat ha. Ballymy? Bollaýan ştapar o. Ey ağzıyım. Özün yum. Sen yum. Yok sen yum. Yum. Ay yum sene. Yat. Dragul ki böyle. Tavşanın feretçisini. Evet. Ya. Bu kırıl ya da. Düşünmedikten men mi kam deyip durdum. До следующих встреч. Sağ olun.